Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 25-nji awgusty hepdeniň anlygyny efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi ýa tanış edýärin. Ortaýyň häkimetleri Krim regionunda gurulşyk işçilerini alyp barýan awtobusyň deňde gaçmagy zerarly hadandan 16 adamyň wepat bolandygyny aýtdylar. Federal Dergäw Komitetiniň aýtmagyna görä helakçylyk 25-nji awgustda ýerli wagt bilen er sagat 8 töwereginde Krasnodarski kraý regionunda Taman ýarymadasyna gurulşykda işleýän işçiler alyp barýan awtobusyň suwa gaçmagynyň netijesinde emele gelipdir. Adatdan daşary ýagdaýlar boýunça ministrligiň regional bölüminiň resmisi 16 adamyň wepat bolandygyny, 24 adamyň halas edilendigini, olardan 8 adamyň keselhana ýerleşdirilendigini aýtdy. Deňde gaçan awtobusyň suwdan çykarylandygy aýdylýar. Orsiýet Taman ýarymadasyndan Krym'a tarap köprü urýar. 2014-nji ýylda Moskwa Krym'y Ukrainadan bölüp öz düzümine goşdy. Kabulyň merkezinde Şahy mesçidine ýaragly adamlar tarapyndan hüjüm edildi. Adagdalmadyk polisiýa wekili şaýatlara salgylanyp partlamanyň ýygy ýany ok ataşygyň bolandygyny habar berdi. Pidalar barada destine maglumat bolmady. Hüjümüň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almady. 1-nji awgustda Hirat şäherinde ýaragly adamyň Şahy mesçidine eden hüjümi zerarly adandan 32 adam wepat bolupdy. Ve 60-dan gowrak adam yaralandy. Şol hüjümi İslam döwleti atly topar öz üstüne aldy. Orsiýetde janyna kast edilip öldürilen siýasatçy Boris Nemtsowyň Moskwadaky wagtlyň ýadygarlyginiň öňünde hüjüm etdi bar bolan adam hukuklaryny goraýjy orsiýetli aktivist onuň hosarlarynyň aýtmagyna görä keselhanada ýogalypdyr. Ivan Skripnichenko 23-nji awgustda ikinji gedek keselhana düşüp ýogaldy. 15-nji awgustda hüjümçi onuň burnuny döwdi diýip Andrey Margulev 25-nji awgustda Zat Ýewropa Adatlyk radiosyna aýtdy. Memorialda betbaxtçylyk diýip Margulev Twitter ulgamynda ýazdy. Aktivistga garşy edilen hüjüm ortaýyň öňkü premier ministri we prezident Vladimir Putiniň açyk tanqidçisi Boris Nemtsowyň atylyp öldürilmeginden 900 gün geçende amallaşdyryldy. Nemtsowyň 2015-nji ýylyň 27-nji fevralynda Kremliň golaýynda öldürilen ýerinde onuň hatyrasyna döredilen wagtlyň ýadygarlykda siýasatçynyň tarapdarlary nowatlyň gözükçülük edýärler. Özbekistanyň baş prokuraturasy Orsiýetiň häkimetlerinden öňkü prezident Islom Kerimowyň gyzy Gulnar anyň hususy emlegini tutsak etmegi sorady. Orsiýetiň baş prokuraturasy Özbekistanyň talabyny öwrenýänligini 24-nji awgustda aýtdy. Hemen goşmaça maglumat bermedi. Özbekistanyň baş prokuraturasynyň geçen aýda aýtmagyna görä Kerimowa 2015-nji ýylda tutsak edileli bäri türmede saklanýar we dowam edýän derňewleriň gidişinde oňa goşmaça aýplamalary ýönköldi. Baş prokuraturanyň 28-nji ýylda çap eden beýanatynda Kerimowyň 12 ýurtdaky 15 milliard dollarlyk baýlygyny, şol sanda Moskwadaky emlegini, mehmanhanany, jaýlary we ýer giňişliklerini tutsak etmek üçin mümkinçiligin gözlenýänligi ma'lum edildi. 45 ýaşly Gulnara Kerimowa öz wagtynda moda dizaýneri, pop aýdymçysy Birleşen Milletler Guramasynyň Ženewadaky agentliklerinde ilçi bolupdy we öz hakatynyň siýasy miras düşeri hasaplanýardy. Türkmenistanyň magistral gaz we neft geçirijileriniň uğrunda gorak zonalaryny döretjekdigi habar berildi. Bu arada Türkmenistanyň hökümet başçysynyň orunbasary Maksat Babaýew salgylanyp neft gaz informasiýasy agentligi habar berýär. Maglumaty görä Türkmenistanda magistral turwa geçiriji transporty hakyndaky kanuny laýyklykda işlenip düzülýän dokument neft we neft önümlerini tebigy we suwuklaşdyrylan gazy geçirýän magistral turwalaryň daşynda gorak zonalarynyň döredilmegini düzgünleşdirýär. Hususan da gorak zonalarynyň territoriýasynda owa hojalyk meýdanlaryny ýerleşdirmek, ýaşaýyş jaýlary, ýollary gurmagyň gadagan ediljegi aýdylýar. Türkmenistanyň prezidentiniň magistral neft we gaz geçirijileriň proýektirlenmegi, gurulşy we ulanylmagy boýunça halkara tejribelerini öwrenmegi tapşyranlygy aýdylýar. TV gazyny halkara bazarlaryna çykarmagyň ýollaryny gözleýänligini aýdan Türkmenistan häzirki wagtda Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirijisiniň gurulşygyna amalaşdyrýar we Transhazar gaz geçiriji proýekti barada gepleşikler prosesini dowam etdirýär. Türkmenistan 2010-2015-nji ýyllarda ýurdun gaza baý gündogor bölegini Hazar deňiziniň kenary bilen baglaşdyrýan bahasy 2,5 milliard Amerikan dollaryna barabar gündogor günbatar gaz geçirijisini gurdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Yerewanda Türkmenistanyň we Ermenistanyň prezidentleriniň arasynda 24 awgustda geçirilen gepleşikleriň ýa-ni Ermeni tarapy gepleşikleriň netijelerinden kanagatlananlygyny ma'lum etdi. Ermenistanyň prezidenti Serj Sarkisyan Gurbanguly Berdimuhammedow bilen geçiren gepleşikleriniň ýa-ni matbuat konferensiýasynda eden çykyşynda gepleşikleriň dowamında bir näçe urlardan iki taraplyň gatnaşygy düzgünleşdirýän dokumentlaryň uly toplumuna gol çekilenligini, iki döwletiň bilelikdäki beýannamasynyň kabul edilenligini ma'lum etdi. Serj Sarkisyan şeýle diýdi: "Jana prezident bilen biz söwda ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmegiň perspektiwi urlaryna aýratyn üns berdik. Gynansak da global bazarlardaky amatly bolmadyk. Ýagdaý şeýle biziň söwda dolanşygymyza täsir etirdi. Bu ýagdaýda biz iki taraplyň ykdysady hyzmatdaşlygy we aragatnaşygy üçin täze derejelere çykmak üçin itergi bermek mümkinçilik ýollaryny hem bar bolan rezerwleri maslahat etdik. Şu ünkölaşyklaryň durmuşa geçirilmeginiň ýagdaýy düzeltmäge ýol berjegine bil baglaýarys diýip Ermenistanyň prezidenti aýtdy. Sarkisyan taraplaryň umumy pikirine salgylanyp ykdysady hyzmatdaşlygyň bilelikdäki proýektler kooperasiýa bilen üstü ýetirilmeli we täze döwrüň ösen tehnologiýalaryna aýratyn üns berilmeli diýdi. Ermenistanyň prezidentiniň sözlerine görä iki ýurduň paýtaxtlarynyň arasynda göne uçar gatnawyny ýoly goýmagyň mümkinçiligine degişli mesele hem ara alynıp maslahat edilipdir. Biz bu urdan biziň türkmen dostlarymyza Ermenistanda durmuşa geçirilýän açyk asman siýasatynda göz öňünde tutulýan ähli ýeňillikleri döretmäge taýýar diýip Serj Sarkisyan aýtdy. Şeýle Ermenistanyň prezidenti Türkmenistanyň prezidenti bilen geçiren gepleşiklerinde hyzmatdaşlygyň adaty urlaryna şol sanda energetika degilip geçilendigini belledi we bu urdan netijeli hyzmatdaşlygy mundan beýlekde ösdürmek barada ulalaşylandygyny aýtdy. Resmi maglumatlara göre Ermenistan we Türkmenistan bilim pudagynda hyzmatdaşlygy dowam etdirip, student we mugallim alışmak boýunça programmany durmuşa geçirirler. Şeýle taraplar daşary siýasatda dürli köp taraply formatlarda hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmak barada hem ulalaşypdyr. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Yerewandaky gepleşikleriň jemleri barada eden çykyşynda taraplaryň halkara howpsuzlygyna hökm salýan howp hatarlara şol sanda terrorçylyga, transmilli jinaýatçylyga we neşe maddalarynyň beýkanun dolanşygyna garşy göreş wagtynda tagallalary mundan beýlek hem jewizleşdirmek barada ulalaşanlygyny aýtdy. Berdimuhammedow Ermeni kardeşini Aşgabatda sentýabr aýynda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň açylyş dawrasyna gatnaşmaga çağırdy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Ermenistana 23 awgustda bardy. Mundan öň ol Yerewany 2010-njy ýylyň noýabrynda sapar edipdi we şol saparyň netijesinde ençeme hökümetdara dokumenta gol çekilipdi. Şol sanda iki ýurduň arasynda howa gatnawyny ýoly goýmak, ilmi tehnika hyzmatdaşlyk we owa hojalyk urundan hyzmatdaşlyk etmek barada ulalaşyk baglaşylypdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Matbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Matbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosi. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň dillen berilen görkezme esasyny Aziýada geçýänçe alkoholly içkilerin söwdasynyň gadagan edilmegi adatlygyň çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä bir hepde içinde arak şerap önümleriniň gara bazarynyň dörep başlamagyny, odal adalan ýasamaklaryň ýasalmagynyň gaýtadan güýçlenmegini, şonuň bilen bir wagtda hili gümürtük içkilerin bahasynyň keskin gymmatlamagyna alyp geldi. Adatlyk radiosynyň
bir näçe çeşmesiniň tasdiklamagyna görä häzir Aşgabatda odal tüýşesi 15-18 manat aralygynda bolan spirtli içkileriň bahasy 30-40 manatdan geçdi. Türkmenistanyň Kronikasy neşri arak şerap sewdasynyň gadaganlygynyň odaly bu sewdadan peýda görýän dükanlaryň işine urugy bolanlygyny belliýär. Emma Azatlyk radiosu bilen söhbetde bolan yerli synçy bu sewdanyň çäklendirilmegi odaly spirtli içkilere garaşly adamlaryň maşgaly büdjetini, içke garaşly erkegiň we onuň aýalynyň çağalarynyň saglygyny ulan zarba boldy diýen pikiri öňe sürýär. Türkmenistan ýene-de 90-njy ýyllardaky agyr ýagdaýa dolanyp gelmese ýagşy. Sebäbi şol ýolda neşe maddalarynyň açyk diýen ýaly satylmagy ortasy 16-30 ýaş aralygynda köp adamyň ölmegine, maşgalylaryň dargamagyna, çağa doguluşynyň derejesiniň keskin aşak gaçmagyna alyp geldi diýip adynyň aýdylmalygyny soran 70 ýaşlaryň ýazza etdi. Emma Gurban Berdim Hömmedow häkimet başyna geçenden soň neşe gaçakçylygyna we neşekeşlige garşy döwlet derejesinde göreş eglan edildi we yerli synçylar bu göreşiň netijeli bolanlygyny aýdýarlar. Ýöne synçylar soňra nas temmäki önümler bilen bagly girilen gadaganlyklaryň beýli netijeli bolmanyny, inni bolsa munyň üstüne arak şerap gadaganlygynyň hem goşulyp ýagdaýy has çylşyrymlaşdyrmagynyň mümkinligini belleýärler. Masal üçin birinciden İçeri İşler Ministrliginiň 4-nji bölüminiň bir ofisiýeriniň Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtmagyna görä, temmäki önümlerine girilen döwlet monopoliýasy uly çilim gaçakçylygynyň döremegine üstesinde döwlet tarapyndan getirilýän pesgili çilimiň 80%-ni golaýynyň bir kanun, hususy dükanlarda satylyp ýokary wezipeli adamlaryň bir kanun baýlyk toplamagyny alyp geldi. Şeýle-de adynyň aýdylmalygyny soran ofisiýer özleriniň serhetde konfiskasiýa edýän temmäki önümleriniň möçberiniň gaty köpelenigini, emma olaryň degişli ýerlere tapşyrylandan soň dol näme edilýändigini bilmeýänliklaryny ýogsa şol tutulan temmäki önümleriniň hem iratyň islegini kanagatlandyryp biljekdigini boyun aldy. Sagdyn durmuş ýörelgelerini ornaşdyrmak siýasat aslynda çilim we temmäki önümleriniň sewdasynyň çäklendirilmeginiň ýene bir ters netijesi bolsa, olaryň hili bilen baglyp synçylar aýdýar. Azatlyk radiosu bilen anonim şertlerde gurulaşan Aşgabatly çilimkeş soňky bir ýylda çekýän çiliminiň hiliniň ören pessigini, emma bakasynyň öňküden köp gymmatlandygyny we şu ýagdaý sebäpli aýalyndan kän gepeşmeli bolýanyny gurrun berdi. Şeýle-de çeşmeler nas sewdasyna girilen gadaganlygyň ters netije berenligini, ýagny bu gadaganlykdan soň nasyň 5-6 gymmatlandygyny habar berýärler. Bu hil gadaganlyk çärelerini saglyk ekspertleri hem gollamaýar. Orsiýetli psikolog Olga Makowskaýa adamy sagdyn durmuş ýörelgelerini eýermäge mejbur etmek çäreleriniň ony aktiv gizlin durmuşa itekleýändigini aýdýar. Особым издевательством, наверное, такие мероприятия служат для людей больных, неспособных вообще, в принципе. Bu hili çäreler hususan da näsag prinsipde fiziki agyryma tap getirmejek ýürek keselli, onkologiýa ýa beýleki keselli adamlar üçin haýratyn kemsiziji bolup durýar. Ясно, что этот метод, он для многих фатальный. Bu usulun köpler üçin helakçylykdygy düşnükli we ol özüniň abstrakt mazmuny bilen baglylykda hiç bir anyk netije bermez. Ýöne ol bu hili paýhassyz kararlary kabul edýän häkimet bilen halkyň arasyny welin gürrüňsiz açar. Но, безусловно, увеличит дистанцию власти между людьми и... Deyip psikolog Olga Makowskaýa Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň toýlarda we oturluşyklarda alkogolly içkileriň esasy hezetleriň we tagamlaryň hataryny durýanlygy nazara alynsa, aýýada geçýänçä diýilip dillen girilen gadaganlyk toý tutýan maşgallar üçin hem ularda bolup durýar. Şonuň bilen bir wagtda spirtli içkileriň sewdasyna girilen näresmi we wagtlaýyn gadaganlygyň aýýada geçenden soň hem saklanyp galmagyndan, nas we çilim gadaganlygy ýaly arak şerap bahalarynyň 5-6 ýokurlanmagyny getirmeginden alyda galýan raýatlar hem bar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Gurban bayramynyň ýakynlaşmagy bilen bakalar ýokurlanýar.
şu maglumat bilen habarlar gündelüğümüzü dowam etdirýäris. Aşgabatyň bazarlaryna, usuda dükanlaryna adyk önümleriniň, şeýle-de senagat haritlarynyň bahalary ýokurlanmagyny dowam etdirýär. Aşgabatyň ýaşaýjysy 50 ýaşly üý hojulukçy Göwkerň aýtmagyna görä, bahalar olaýdan olaýa ýokurlanýarlar. Iň bir durnukly baha bolan ýumurtgalaryň bahasy odol 33 teňe bolanlygyndan häzir 53 teňe çenli ýokurlanypdyr. Üý hojulukçy Göwkerň aýtmagyna görä, Belarusdan gelýän et süýt önümleriniň bahalary has hem ýokurlanýar. Belarusiýada öndürilen prezident atly meske ýagynyň 1 kilosy odol 30 manatdy. Häzir 1 kilo Belarus meskesi 47 manat 10 teňeden satylýar. Odol her kilosy 25 manatdan bolan sıyırlar häzir 50 manada çenli ýokurlanypdyr. 3 manada durýan gaýmak önümleriniň döwlet bahasy 4 manada galdyrylypdyr. Kilosu 8 manatdan bolan süzme tuwaryň häzirki bahasy 15-16 manatdan piste däl diýip üý hojulukçy Göwker aýdýar. Bu gymmatçylygyň täsiri başga zatlara da ýetýär. Yer tuğdonosy, limonat ýaly alkoholsuz içkileriň, mineral suwlaryň hem 30-50 teňe çenli ýokurlanyny görse bolýar diýip Göwker sözüne goşdy. Gawun garpyzlaryň, beýleki gök önümleriň bahalarynyň ýokurlanýanyny da ýaşaýjylardan eşitse bolýar. Odol 3 manada satylýan orta çäkdäki gawun garpyzlar häzir 5 manatdan satylýar. Kädi, burç, hyýar, soğan, kartoşka, sarımsak ýaly önümleriň bahalary hem 1 manat 50 teňe meşörüne ýokurlanýar. Bunun sebäpleri ahal we beýleki vilayet belgili awtoluglaryň Aşgabat şäherine goýberilmeýändigi bilen bagly diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Lewap, Mari, Daşow vilayetleriniň daýhanlary ýylyň şu faslyna ýetişdiren gök önümlerini Aşgabat'a getirip satýardylar. Gök önüm bol bolup bahy hem aşak düşýärdi. Häzirki wagtda beýleki vilayetlerden däl, Aşgabaty etekläp oturan ahal vilayetynyň daýhanlarynyň öz ýetişdirýän gök önümlerini Aşgabaty getirmekde kynçylyk çekýändiklerini eşitse bolýar. Bu gymmatlama adyk önümleri bilen çäklenmeýär. Bazarlarda türkmen zinanlarynyň köýneklik ştapel matalary odol 12-13 manat bolsa, häzir 25-30 manatdan satyn alyp bolýanlygyny, pombark matalaryň 80-100 manatdan bolup, indi 200 manada çenli ýokurlanyny Aşgabatly sülgün aýdýar. Bu gymmatçylyga ýetip gelýän Gurban bayramynyň hem gawat gelýänligini, çagalary okuw egin eşigini almalymy ýa-da Gurban bayramy üçin egin eşik aljakdygyny bilmeýän kösenýändiklerini sülgün aýdýar. Adat boluşýaly Gurban bayramyny hem türkmenler täze egin eşik tikinýärler, bir-birine sowgat edýärler. Emma bu ýyl gymmatçylyk bilen çagaňa okuw egin eşigini aljakmy ýa Gurban bayramyny bayramçylyk eşigini aljakmy? Mektep üçin alan egin eşigini Gurban bayramynda geýdirip bolmaýar. Gurban bayramy üçin eşik alsaň, onu mektebe geýdirip bolmaýar. Elinde bolsa pul ýok, kyn güne düşdük. Häzir 1 manadyňa hiç zat berilmeýär. 1 manadyň hümmeti odolky 10 teňe deň boldy. Zatlar bolsa gymmatlamagyny dowam etdirýär diýip Aşgabatly sülgün aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleyijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnälik gepleşigimizi men Sähra dowam etdirýärin. Türkmenistanda güýzlük buğday ekişine köpçülüklerin girişilen mahaly daýhanlar döwletiň inne ençe meýil bäri gallany şolwer nyrkdan satyn alýandygyndan we öz girdejileriniň adlygynda näýile bolýarlar. Ma'lum bolşaýaly 23 awgustda Türkmenistanyň ähli vilayetlerinde bir wada buğday ekişine girişildi we şu ýurt boýunça 760 000 hektara güýzlük buğday ekiler. Gallaçylar 2018-nji ýylda 1.600.000 tonna buğday hasylyny ýygmagy meýilleşdirýärler. Resmi mediada ýurtda daýhanlaryň öndürjülükli zähmet çekmege, owa hojalyk ekinlerinden bol hasyl almak üçin
ähli zerur şertlerin döredilendiği tekrarlansa da daýhanlar özleriniň alan galla hasyl üçin döwlet tarapyndan tölenýän töleň inni ençe ýyl bäri şol bir mukdarda saklanyp galýandygyny aýdýarlar. Daýhanlara gaty gitse 2-3 hektar yer kärindesine berilýär. Her hektardanam hasyl gow boldy diýlenne ortaça 2 tonna buğday alyp bolýar. Döwlet 1 tonna buğdaýy 400 manatdan satyn alyp, onuň 200 manatynam tehnika, dökün we suw üçin diýip saklap galýar. Şeýle bolanny 1 hektar yer bolan daýhanyň 1 ýyllap çeken adabynyň zähmet taky 400 manat bolýar. Bagtyň çup 2-3 hektar yerden 4-6 tonna galla hasylyny alyp bilseň, onu 800-1200 manat girdici bolýar. Bu 500 Amerikan dollaryna da ýetenok. Dip Balkanly gallaçy daýhanlaryň biri Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesine gurrun berdi. Adynyň efirde agdalmadlygyny soran bu gallaçy Türkmen telewizionyasynda kärenneçi daýhanlaryň alan hasylyndan baýaýandygy, olaryň kim zadynyň ýokdugy hakynda gepleşiklerini berilýändigine, emma özleriniň 1 ýyllap çeken ada üçin alan hasyl pulunyň bir maşgalany 1 ay eklerden hem azdygyny belleýär. Bazarlarda haritlaryň bahasy gün-günden gymmatlaýar. Hatta döwlet işgärleriniň zähmet haklary, studentleriň stipendiýalary, pensiýalar, kömek pullary hem her ýylyň başynda 10% ýokurlanýar. Döwlet bolsa inni ençeme ýyldan bäri bizden her tonna buğdaýy 400 manatdan satyn almagyny dowam etdirýär. Bu ýagdaý daýhanlary kärindesine yer almagy, ekin ekmäge höweslendirenok. Dip Balkanly daýhan gurrun berdi. Mundan başol resmi mediada kärenneçi daýhanlar ýokary hilli tohumlar, mineral dökünler, döwrewap tehnikalar, suw we beýleki zerur serişdeler bilen dol üpçün edilýär diýilse-de, bu ýagdaýyň metbuatda muhawatlandyrylşy ýaly däldigini aýdyp şeýle diýýär. Ýokary wezipelerde tanışyň bolsa, dökün we tehnika wagtynda berilýär. Ýok bolsa, onu hemme zat wagty geçen soň berilýär. Olam çäkilmeşördi. Bu bolsa hasylyň pes bolmagyna getirýär. Dip daýhan belleýär. Ýatladyp geçdik mundan sanlyjy gün odal prezident Gurbanly Berdimuhammedow Türkmen Hime Döwlet Assosiasiýasynyň başlygyny bir käýinçi elan etdi. Şonu bu assosiasiýanyň daýhanlary gerekli hime dökünleri bilen üpçün etmekde birgiden kemçilikleri ýol berýändigi aýdyldy. Şonu bu kemçilikleriň jikmejikleri aýdyňlaşdyrylmasa-da, bu waka şu ýyl Türkmen daýhanlarynyň döwlet tarapyndan planlaşdyrylan 1.600.000 tonna buğdaý ederek 1 million tonna galla hasylynyň almagynyň we prezidentiň velayet häkimlerine hemde vice-premiýere käýinç bermeginiň ideýanyna gawat geldi. Türkmenistanda yer uzak möhletleyin kärinnesine berilmän köplenç 2 ýyl möhlet bilen daýhanlara paýlanýar. Şeýle-de kärinneçi daýhanyň ýeri ekjek ekini hem köplenç döwlet tarapyndan kesitlenip, ol alan hasylyny hem diňe döwlet edarasyna satyp bilýär. Munyň bilen bir wagtda kärinneçileriň 1 ýyllap çeken zähmetinden soň döwlet harmanyna tawşyran galla hasyl üçin öz plastik kartlaryna geçirilen puluny agtlaşdyrmakda kynçylyk çekýändigi, olaryň bankomatlardan günnediňe 300 manada alyp bilýändigi barada habar berilipdi. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Nemçowyň ýadygärligine hüjüm edilen orsiýetli aktivist aradan çykdy. Janyna kast edilip öldürilen orsiýetli siýasatçy Boris Nemçowyň hatirasyna dikeldilen wagtlaýyn ýadygärligini goragyna ka hüjüm edilen hukuk goraýjy aktivist hastahanada aradan çykdy diýip aktivistiň dostlary aýdýar. 15 awgust günü hüjüm edilip burnu döwülen Ivan Skripnichenko şondan bäri ikinji gezek hastahana ýerleşdirildi we bejerginiň ikinji gününde ýagny 23 awgustda aktivist aradan çykdy diýip Andrey Margulov Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna 25 awgustda habar berdi. Ýadygärlikde tragediýa Ivan dün wepat bolu diýip Margulov 25 awgust günü ýerden özüniň Twitter hasabyna ýazdy. Hüjüm prezident Vladimir Putiniň ady belli garşydaşy premier ministriň ozalky 1-nji orunmasary Nemçowyň 2015-nji ýylyň 27 fevralyny Kremliň golaýynaky köprüde ýakyn aralykdan atylyp öldürilmeginiň 900-nji gününe gawat geldi.
Hökümetin tanqidçilerinin Kreml başgaça pikirlenýänler semetjek bolýar diýen wagtynda Nemcowy hatyralamak üçin aktivistler onuň atılıp öldürilen ýerine wagtlaýyn ýadygärlik galdyrdylar. Ýadygärlige hüjümçiler ýygy-ýygydan huligançylykly hüjüm edip gelýärler. Iýul aýynda Moskwanyň suwdy Nemcowyň öldürilmegi bilen bagly jinayetde 5 Çeçenistanly adamy ýyl kesdi. Ýöne olaryň dogan garandaşlary we tanyşlary buýrugyň has ýokardan berilendigine ynanýarlar. Olar ganhorçulugyň aňyrtyndaky adam ýa-da adamlar anyklanyp cezalandyrylýança adalatly karar alynmagy bolmaz diýerler. Hökümetin tanqidçileri odolky jinayetlarda da şol sany 2006-njy ýylda derňewçi jurnalist Anna Politkovskaýanyň ölümi boýunça jinayetkerler asla cezalandyrylmaz diýip şüphelenýärler. Sebäbi çynlyky derňewleriň soňunyň Moskwanyň pinasyndaky çeçen lideri Ramzan Kadyrow ýa-da Putiniň hökümetine çykjakdygyna ynanylýar. Media maglumatlaryna Tamara Lugovyk atly beýleki bir aktivistin ören gaharjan adam 15-nji awgustda ýadygärlige gelip Skripnichenkonyň üstüne gyýgyryp başlady we soňra onuň urup burnuny döwdi diýenligi habar berilýär. Wakanyň gözlü şaýatlary hüjümçiniň nämesini Putini halaňy okmy diýip gyýgyranlygyny aýdýarlar. Döwlet ýeçiligine Kriya Novosti habar agentligi 36 ýaşly Skripnichenkonyň hüjümden soň Moskwadaky Sklifosowski hastahanasynyň tiz kömek bölümine ýerleşdirilendigini we ertesi güni onuň hastahanadan çykarlandygyny habar berdi. Nemcowyň ýadygärligini goran beýleki bir aktivist Margulyev Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny Skripnichenkonyň 22-nji awgustda ýene-de başga bir hastahana ýerleşdirilendigini we 23-nji awgust güni ir sagat 3-de aktivistin hastahananyň tiz kömek bölümini aradan çykandygyny habar berdi. Media maglumatlaryna Margulyewiň jesediň barlyk netijeleriniň entek el ýeterli däldigini ýöne Skripnichenkonyň gan lawtasyndan ölen bolmagynyň ahmaldygyny aýdanlygy habar berilýär. Gepler Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaymerdan Olumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Faryab welaýatynyň etraplarynyň hemmesinde hem jeňçileriň hereket edýändigini ýerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Jeňçiler şaýollara da wähem salýar. Meýmene anyhoy şaýolunyň döwlet işgärleri geçip bilmeýär. Jeňçiler ýollagçylar hem gynamalara duçar edýär. Meýmene anyhoy şaýolunyň jeňçileri ýygyna serpikdirmek üçin harby operasiýanyň geçirilýändigini Awgan armiýasynyň Demirgazyk Awganystanda ýerleşen 208 Şahin adly harby diwiziýasynyň sözçüsi Nasratullah Jemşidi aýtdy. Seweşde 13 jeňçiniň öldürilendigini Jemşidi bildirdi. Jeňçilere garşy hawadan zarba urulypdyr. Meýmene anyhoy şaýoly jeňçilerden arasalandy diýip Jemşidi aýdýar. Faryab welaýatynyň Gormaç atly etrabyny jeňçiler arada basyp alypdy. Gormaç etraby Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygynyň orunmasary deputat Abdullahat Ilbegiň aýdysyça, Gormaç etrabynyň golanynda ýerleşen Awgan güýçleriniň bir harby bazasyna jeňçiler hüjüm edipdir. 700 golay Awgan harbylarynın jeňçilerin gabagyna düşendigini deputat ma'lum etdi. Faryab welaýatynda türkmenler hem gowçum bolup ýaşaýar. Ýarmy resmi Arbeki adly ýerli türkmen ýaraglarynyň komandiri Abdulhakim komandanyň aýtmagyna görä, Döwletabad etrabynda obalar jeňçileriň ýeçiligine geçipdir. Harby postlar hem jeňçiler basyp alypdyr. Kıyıçılıklardan bir 10 postda hem hududen 10 Faryab muhalifin yerinde var. Şahrayı Döwletabad ve Meýmene 1 kilometr ýakynynda şu qaryalar hem bağlam ýeniş olan yerinde. Türkmen-Awgan serhediniň Awganystan tarap sebsiniň döwlet garşydaşlarynyň ýeçiligindedigini Abdulhakim komandan habar berdi. Akına bender şunun doğu tarafında nerede Türkmenistan. Gördü hem türlü dowlata badyň ýokary dowlat talap bolýar. Serhedi Türkmenistan olar muhalifiniň elinde de olar serhedin üstleri talyplar bar. Şol mantyqda talyplar jaýba-jaý serhetde. Faryab welaýatynyň 14 etrabı bar. 9 etrabynda türkmenler hem gowçum bolup ýaşaýar. Türkmenleriň ýaşaýan obalarynyň jeňçileriň eline geçendigini Abdulhakim komandan gurun berdi. Uruş sebäpli türkmenleriň öz üýjaýyny terk etmäge mejbur bolandygyny komandir belledi. Türkmenlerin mesela hem bana gerisi doğruda batta bazı kavmi hişa karabanın kadar ya bazı oğlu kireye edip gelip bana şehirde otuyorlar. Antuya atacağız zarmadana jambula paraganda bulan somerdim şurada bir gülüqin kirin tagawa cuma bazar wala Faryab en laptımda olar mantıqı garaşygy olarynda bir muhalifin yerinde şol garaşygy Türkmen kavmi şurada bular hem satyk ýaşaýarlar.